Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly vatandaşlar, bugün men size bir haýyş bilen ýüzlenýän. Hormatly vatandaşlar, geçen hepde maral diýip doganymyzy 2 günläp Dubaýyň deportasiýon lagerine sakladylar. Onuň sebäbi Birleşen Arap Emirliklerindäki ilçihana maraly üstünden arza ýazdy. Näme üçin arza ýazdy men size aýdaýyn. Sebäbi maral efire gelip öz nägileliğini bildirýär. Öňe maral Türkmenistanda nägile bolup gaýtdy. Sebäbi maralyň çağalaryny urdular we polisiýa hiç kilek çäre görmedi. Işin üstüni yapdylar. Maralam Türkmenistandan gaýdanda men hiç indi şo ýurda gaýçak gelip özüne söz berdi. Hatta çağalaryny şo tak gaýdasy gelenok. Dagam kim gaýdasy geler vatandaşlar? Eger şo taýda çağan ursalar. Sebäbi Türkmenistanda çağan gadry ýok, çağan gymmatlygy ýok. Erde şol ýalyk Türkmenistanda şo çağlar urmadyk gorsadylar we daşy uran ýagdaýynda da hökümet çäre gören bolsady maral şeý dep gatywer gaýtmazdy şo ýurtdan. Ola birinji meselemiz. Indi esasy meselemize geleliň. Indi şol bular maralyň üstüne töhmet atyp maral ham alla küntüçüligi edýär diýip kluba gidiýär diýip arda ýazdy 2 gün sakladylar, barladylar. Hemme zady maralyň arasydygyny, diňe öýünde çağlar bilen bolýandygyny öldürüm gördüler. Hormatly vatandaşlar, indi maralyň pasporty gutordy we pasportyň gutoranyny bilip bu haramzadalar ilçihanyň işgärleri şeý dep bir gaýratlyk etdiler. Indi men aýtjak bolýan zadym vatandaşlar, erde marala biz maddi taýdan kömek edip bilmesek, maral bir hepden içinde problemler bolar we maraly Türkmenistana deport edip bilerler. Maralyň ştraf tölemeli, olam uly summa. Gaýrat edin vatandaşlar, men sizden haýyş edýän kimiň näme güýji etse kömek edin. Eğer zekat beresiňiz gelýär bolsa zekat düşýär şoňa hiç kilek dogan garyndaşlaryndan hiç kilek kömek ýok şoňa öňki ýollaşyndan hem haýry ýok ne enesinden atasyndan onuň bizden başga kömek edip biljek adamy ýok. Şoň üçin vatandaşlar öňem biz bir giden işler etdik, Allaha şükür siziň saýaňyzda uly işler etdik we men inanýan marala doganmada da kömek edersin inşallah. Erde şol ýalyk kyn ýagdaýa düşen adama kömek etsek Allah Taala da bizi ýalkar vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, bu ilçihanyň işgärine men aslında düşünýän, bunuň töhmet atyp birini küntüçülükle aýyplamagyň sebäbi belki bu bilýärmi özüne bir içinde bir abida alanlar sebäbi bilýärmi näle diýsem hem. Belki oň aýaly, belki aýal ogany şolar küntüçülük edip şol ýalyk işler edenler we şolum içinde kiň galyp aýal maşgala şolar töhmet atanlar. Näme etjek vatandaşlar, görýäňiz-de biziň ilçihanamyz gaýtam öz iýleşlerini, öz vatandaşlaryny daşary ýurtda goramaň ýerine şolar ýalyk başga ýurdun polisiýasyna utanman töhmet atyp özüm küntüçülük bilen aýyplaýarlar vatandaşlar. Indi görýärmi, bir gaýrat hökümeti muň badygyny ýene bir ýerek suwutnamasy şol. Bize şol aýyp ýeter vatandaşlar. Indi vatandaşlar marala zekat düşýär vatandaşlar. Maralyň ýeközi 2 san çagasy bilen hiç kim ýok. Şoň üçin gaýrat edin. Allah hatyratyna kömek edin. Kim kömek etmek istese men bilen habarlaşyň. Birek kömek edeliň. Şu kyn gününe dogan geçen wagty birek kömek etmeli vatandaşlar. Janyňyz sag bolsun. Allah Taala bizi özünden başga hiç kime mätäç etmesin. Kömegiňize we gollugyňyza garaşýan sag bolun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.